adamın niyeti nähili bolmaly? Adam niyetinin kömegi arkaly nire barýanyny, nämetlýänini biler. Niýe arkaly ýol tapmagy maksadyna ýetmegi öwrenir. Yol tapmak hem maksada yetmek adam häsiýetine nähil täsir eder? Ençeme kizicik işler bardır woli olar adamyň niyetine görä bolar. Özü yekejedir wolin müň san çäç berer damjan derýä urar. Niyet gowy bolup iş otuna laýyk bolmasa onda nähil bar? Müminin niyeti amalından hayırlıdır diye Peygamberimiz. Ahyrynda ýagşy niyet oňa diýiş bilen birleşip bitegleşermi? Ýagşy niyetliğinin ahiram ýagşy bolar. Adamlar käşge hakyky güýjüň öz kemçiligini bilmekdedigini bilsediler. Kemçiligini bilen haka sığınmanan biler. Şondan soň güýç diýilýän zada başga göz bilen garar. Daş törek oňa öz diline süýjü mukam bile seslenir. Hem ajady hem süýjeti bilenmeý. Gelen yerini bilýän şüýün gahar boldy, gadyr boldy tapagydy näme? Salamu aleykum. Hawa aýdy berin. Men adym Salih Demir. Şu dara işe berildim. Size habar edilen bolmaly. Hawa, bilen taňa garaşýadyk. Geç berin, ertede başyny ýanyna elteýin. Maňa ýene ýaramaýanyň aýdyp ýalan sözler bolsa sorajak bolýarmy? Ýok başlyk. Ine täze işe geldi. Onu sizin bilen tanıştyraýyn edim. Salam Mehra. Men Salih Demir. Giýja galypdyň. Öde milkinji gün. Men daň bilen size azara goýmaýyn diýdim. Ýalňyş düşünipdiň. Hafan, sen işiň bilen bolýar. Şu edarada sen bilen bile 3 adam bolýar. Başlygam ödüm. Ýöne her bir iş hemmelere degişli. Onta da mişgar etdim ok. Men düşünýän Mehra. Giriş bölümü hemme araşyk bölümlerine ýaly. Hatlar şu ýerde kabul edilýär. Ine şu taýda gelen hatlar taýhallaýar. Ana o ýerde iyi berilmeli hatlar oýlýar. Bu kutu. Şu ta bolsa, bolgyz hatlar goýulýar. Ona näme diýdiňiz bolýa? Häzir aýatda ýoklara gelen hatlar. İyi beren ýa-da iyi berilen adamlar näme belli bolanlar. Şeýle hatlar ine şu ýerde goýulýar. Bu iş köpden çöýdüm alyp barýar. Sen işlemeli ýerim. Nähir beg. Bir mesele ýüze çykdy gelip gideýdiňiz. Barýar. Sen şu ýerde garaş. Allah can, sen beýikdiň. Sen ýyldary çarajyklar ýalyp nähil oňat ýaradypdyň. Ayam şoň ýaly. Ol çaralan kömegi bilen geýje töwüremiz görüp bilýär. Eýdim şeýle çaralar has köp ýaradyp bilermiň. Onuň men geýjelerini gaty gorkmyn. Ýadan onur. Kaderli onur. Näme üçin beýle hat ýazanyň bilemok. Men pikirimçe bir nime çynla kyýyşlar onu gyzyklantyň gowurdy. Meselem ay ýagtylygy günnün alýar. Ýyllarym şeýle. Demini garanky gaplanyny ýyllar ýagty görnýär. Alym bede şeýle diýär. Ýagtylygyny alymdan al. Başga zatlar üntüň bölme şeýle hatlarym ýazma. Şeýtsen has köp zady görünürdiň, emem dogurçul bolardyň. Ne yapıyorsun? Sen näme diýär? Nime men Şu urdan ödüm işýäni aýtmadymy saňa? Näme diýär? açyk duran soň gidindirem öýtmändirin gözüme ýylaýdy. Inniki de gaýtlanmasyn. Gamza. Kaka, Ece kakam Men geldi. geldim Gamza. Kakacan. Kaka, ne bolýar kaka? Kaka men Gamza. gorkýan. Kakacan, Gamza. kaka men gorkýan. Gamza. Kaka. Ne var? Näme? Näme eser edýär? Hadi işini Bar başına. işiň bilen bol.
Salam. Maňa barka berseňizle. Bolýa, häzir bereýin. Bağışlaň. Azajyk pulum bar, şoňa düşermike? Hayır olmaz. Yok, düşenok. Onun gibi Yine bir şon tane daha şopul para verem. olması lazım. Başga ýok da. Ben anlamadım. Men bilemok, bar ejegden pul alıp gel. Ejem maňa pul bermez. O zaman Onda mı arkada bolmaz? Feride, Adım nereden bilýäňiz daýy? Zarfın hatyň gözüne ýazylga. Şondan gördüm. Wii, şeýledir o. yine o saçma. Yine de şu bidere katlan biri. Näme diýdiňiz? Yok yok hiç tahtiyem yok. Sen cübüğünü bağırla. Belki yine pul var bulaýmasyn. Ýok. Canım sen Anter edip bir göre. Çyndanam bar ekene. Indi şu pula marka düşäýärmike? Elbette düşür. al Yine al markaňy. Sağ bolun. Rica ederim. Bolýa bolýa. Merhaba. Beride salam. Ey Hudaýjan, hemmeler meň adym bilýär. Ýa-ni şol adam bilen gürleşip durkan işitdim. O yere eliň etine oý diýen. Sağ boyum gaty gysga. Ziyan ýok. Ulalaň soň öser. Men sana kömek ederim. Sağ bolun. Baş üstüne. Allah. Allahan. Men adym Feride. Men 8 ýaşymda. Kakam gatyna ýatak. Bir öwejim bar, meni halan ok. Maňa erbet işler etdirýär. Men gaty gynanýan Allahan. Gaýrat et, maňa kömek et. Kakama da kömek et. Gaýrat et Allahan. Wah görgülçük. Ören akyllyjak edeken. Awwa, gatda uraýdyň Feride gat akylly gyjak. Ýeri ondan o kömek edersmi? Oňa mähir we kömek eder. Ýöne ol öýüňiz bilýäňiz kömek eden oga. Gaýtan ters jogaplar ýazyp berýär. Çağalaňam başyny garjyşdyrýar. Alad etme. Oň ýazýan hatlary çağalara ýeten ok. O nähili? Olaryň ha berdi. Çağalara gitmeli jogaplar gidýär. Hudaýa şükür. Ýöne Feriden hem bolar. Aýtdyma, oňa mähir kömek ederdi. Ýöne ol kömek eden o ahyryň öýüňiz bilýäňiz. Eder, muň üçin senem mähir kömek edersin. O nähili? Oğlum. Oğluk mani sen o. Öňüňden alqaşamda wagry. gat füýüz bolupdyr başlyk. Afiyet olsun. Naş bolsun. Yaptır. Yine her ýerde birini getireýin mi? Hawa maňa getir. Yok, sağ olun. Öňüm ikisini. Şu ha. Öz bolşuňa bir teret. Üýtüşik ýok. 40 ýyl bir gedek gelýär. Olum taly kagan arkadan sag bolagam. Naş bolsun Hasan. Teşekkür ederim. Sağ olun. Benim Öýden başga ýerden nahar edilmek endigim ýokdy. Öýdem başga bir nahara çağıranna da. bu ilk Ýöne çok teşekkür bir ilkinji hepiniň soň gedek bir sağ olun. Hadi. Hanonny ara atnaşyk bölümine baraly. Ýene bir azjyk oturalyň başlyk. Ýene bir käde çaý içeliň. Entek 20 muntagy bar. Ama koy. Otlar gelmeli. Hasan gidip açar da size derek. Biz ýene bir az oturaýaly. Bolýa. Barady ýöreğimizem ýarlyp barýan. Bolýanly. Soň görüşeriz. Dün Anha deýin şu haty tapdym. Munam işe yaramayan hatlar bölümine goýmaly boljak oý diýen. Bu näme? Osa bize 2 tane çay versene. Häzir agam. nereden bu? Nerden tapdym? Sen de ne Bu sana nädip düşdi? Kıyılcağı aratna şu kutusuna taşlaptır. Hatlar saygallap durkam gözüm illi. Alıp çöýme taldım. Size bereýin diýdim. Öýüňiz şu bölümde işli hatlary özüm işleýän diýipdiňiz. Bu kıza Bu ýaga da kömek etmek üçin başlyk.
Ne demek? Näme demekçi bolýar? Hani siz şu meýda şartlara jogap ýadyňyz da. Belki bu ýerde kömek edersiňiz diýip men pikir etdim. Yok, kömek etjek gel. O başga zat, bu başga. Ben çocuk. Men şagalym göz açyldan bir zatlar çyrşan bolýan, vesselam. Bu ýyl göreňokmy kömek sorýar? Men oňa kömek edip biljek gel. Beýle jogap käçilik boýnuma alyp bilmen, haýyş edýän. Senim gaýdyp hatlar açyp okuma salih. Ine çaýyň adam geldi. Pomidorlar gowdura. Ýokmy muňdaşy gaty galyň eken o gow del. Bu näçeden? 1-8-den. Şu ayal görýärmi? O pomidor taýlap durka torbasyny alarsın bolýarmy? Aljak gel. Han almanam bir gör. Dälir etme meni. Dymgadal pomidorlar. Bolmasa qaqaňdan çykararyn gaharym. Ýöre diýen men saňa. Gelin, gel ayarlygyn. Portakal näçeden? 5-den A gelince. pomidor näçeden? Pomidor 1-8-den. Ey Hudaý, nämersem kam? Neme bağışlaň şu pomidorlar gowmy kam? Meni bir Gel, açyk alaýyn. pomidor alın, pomidor. Ilga diýen, ilga diýen. Ogren tutun diýen. Sen şu taýdan seýregätte garaşasyň maňa. Polisiýa. Hay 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 hay. Önüne baksana, Elim öňe çocuğum. seresine edim. Men bağışlaň daýjan. Dur bakayım. Burhani, Sen kimden sen kimden kaçıyorsun? kaçacaksın? Ben hiç kimden kaçamak daýjan. Yalan Meni söyle. anlatacak bolma. He, siz ağrı gatnaşyk bölümüne daý dermi? Evet, ne olacak? Owa, bolamda näme? Men sizi gaty gowurýan daýjan. Bolýar. Goýber. Men sizi çyndanam gowurýan. Sebäbi men sizin kömegiňiz bilen Allah haty berýän. Saçmalama. Bir direkt zat aýtma. Beýlede bir zat bolmy? Bolor, elbetde bolor. Bolaýmaly. Hatlarym Allah gowşaýmaly. Hemme zat beterlemeke bize Allah'ın kömegi gerek daýjan. Tamam. Bolýar, ağlama. Ağlajak. Näme beýle diýen? Näme üçin hatlarym giden ok diýen? O kadar. Günüm gaty kyn. Maňa diňe Allah'ın özü kömek edip biler. Ağlama bolýar. Belki kömek eder. Goý bolýar. Kömek edermi çyndanam? Hakykatdanam kömek edermi? Kömek edewersin, ýalbarýar. Bolýar, ýagşy bir hat ýazyp biber. Men näme bileýin? Eýem ýazdym. Ýene birini ýazdym. Öýde ýöne iýerip bilemok. Sebäbi markalar ýal pulum ýok. Ýöne belki men deregime sen iýerersiň, ha? Nähile morsa aragatnaşyk bölümini işleýän. Pulsuzam iýerip bilersiň. Ya bolmazmy? Aragatnaşyk bölümü senki dälmi näme? Hayır. Yok, menki däl. Ýöne saňa kardyra marka berip biler. Çyndanam. Ona ýür bize gideli. Saňa hatym beren, gaýrat ediň-de. Ýürüň. Bolýar, ýuwaşra. Öýümüz şu jaga ýerde. 5 minutlyk ýol. Hadi bakalım. Ýür hany. Aha, aragatnaşykçy daýy, şu biziň öýümüz. Gel. Gel. Bu kim? O men kakam, gaty yarawsyz. Aha, Allah hatam, kakam üçin ýazdym-da. Aha, şu hat. Muny iýerip bilersiň ha daýy. Tamam. Bolýar, iyi berer. Ýaşa, muňa Şerminim begener. Şermin kim bolýar? Şermin mi? Şermin, aha men gurjagym. Olam kakam gaty gowurýa. Näsaglygyna da gynanýa. Gamze. Gamza. Gamze. Gamza. İşdiyen mi Gamza? Gamza işdiyen mi?
Gamza. Kakacan, Kızım, Gıydım, canım Feride. Ferideciğim. ýagdaýlaryň nähili Kakacan? Ben iyiyim. Men bir tanem. oňa Sen dikkatägim. nasılsın? Sen özüň nägili? Bu amca Bu dahi kim? Ol ara gatnaşykçy daýy kaka. Maňa kömek etjek diýe. Hatlarymy Allahy berjek diýe. öyle mi? Söylemi. Peki sen Han sen bir oňa şey ikram bir zat ettin mi? hödür köreme de. Ýoga, biziň hiç sadymyz ýoga. Belki Belki mutfakta vardır. aşkhanada bir zatlar Hiç badyr gerek yok, ha. sağ olun. Sağ goluňa bara galma. Bir jamin. Onu görýäňiz mi nägil sada? Ne kadar sağ Allah hati berýändir nöýdiýe. gönderdiğini sanıyor. Aslında bolsa Oysa özüm bitip barýan Allahyň ýanyna. çok az. Sanalygymda bolup barýar, muny duýýan. Ben ölmekten Men ölmekden gorkanmak. çok iyi yapacağım. Sebäp etjek ilajym ýok. Fakat Ýöne gorkýan zadym Feride gyjak adam ýalňyz galjak. Feride canım O kızım ýejediniň kalacak. hiç hayır ýok. Üvey annesinden bir hayır On gelmez. hayır ýok. Birinin Oňa bir hosar çykmaly. bak Men bärde demmi sanap ýatyr. yerimden Yerimdenim turup bilemok. kızım için Gaýdym üçin dilek etmekden başga hiç istat edip bilemok. geceler Gece günni dilek edýän ediyorum. Allah Allah'tan bir tapılıp gaýdyma kömek etse diýen. kızımı kurtarsa Ahiri işte bak dilegim kabul boldy. dualarım Men kabul oldu. Ben kabul Gıymırlamam bilemok bolin. Sen bir yerden peýda boldum. seni bana. Seni maňa Allahyň özi berdi. Näme? Ne diyorsun? Diýen zadyň näme sen? Ne olur Gayrat et. kızıma Gaýdyma eýe bol, ýalbarýan. Gayrat et. lütfen. Maňa başga çykarygy ýok. O çok çaresiz. Çykarygy ýok maňa. Bırak beni. Meni günüme goý. Yapamam. Men beýtip bilmen. Tanımadığım Tanımayan bir çağamı çocuğun jogapkärçilik sorumluluğu üstümal var. bilmen. Yapamam Yok. bunu. Boyun alıp biljek gal. Lütfen. Gayrat et. Lütfen. Ýalbarýan. Birazajyk köýke tapdym ara gatnaşykçy daýy. Lütfen. Gayrat et. Lütfen. Ýalbarýan. Näderke? Höttesinin gelip bilermike? Vicdan uyanıp başladı. Inni kapıyını kalkmak sana gally. Benim ara gatnaşyk çağıray. Kakacan, sen ara gatnaşykçy daýydan näme soradyň? Hiç satgaydım. Ýöne gürleşdik. Onu ol näme üçin gaharlandy? Nirde boldun sen? Nire yok bolup gittin? Nire gittin diýen? Dur, beýtme. Beýtme. Men näme etdim? Häzir üllýärm sen. Näme üçin men diňlen ok? Üllýärm seni. Urma. Dur urma, beýtme. Men sana seýilgäse bar diýmedimmi? Sen näme üçin bärik geldin he? Üllýärm seni. Seni üllýärm. Sen goşulma. Goşulma sen. Sana goşulma diýdim. Öýe 5 manat getirmek üçin men nä günleri düşüp ýöremdir habaryň ýok sen. Öýe pul men getirýän şoň üçin men näme diýdim şöýde şo bolar. Çağa oğurluk ettirme, ýalbarýan. Oğurluk ettirmellermiş şeylemi? Bolya onna. Näme näme içmel he? Senin beýlekler ýaly işlede. Näme üçin ogurlyk edýäň? Menim sana kömek ederim. Kömek eder nejejan? Kesini, kem ol. Gürleme barmak ýaly bolup. Urma çağa hani, urma. Kakacan. Kakacan. Oyun ayda Kakacan. Kakacan. Yürü. Ben acı... Ara atnas bölümü süren qıssalı bir qutuy bermekçi. Bolýa, gutuňyzy şu ýerde goýuň, çekeliň. Men bir markat bilermiken? Bolar. Armada, Hasan ýeködüňmi? Ýeködüm agam. Başlyk gelmedimi? Şu markany hatyňyza gelmep şu ýerde guta taşlaýyn. Bolýa ta bolun. Yaran okmuş, bugün gelecek değilmiş. Men hem kömek edeyim.
Allah'ın. Herne Allah'can gotula gördün. Sesiye kırılcık çıkyadı. Bir lira ağam. Buyurun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sınım aýtsam Salih ağa. Ýöne öz aramyzda galsyn. Oňly goş görnýäni seretme. Aýaly bine gyýdyny ýer titremede ýitirelber hiç ýüzü asylyny. Ýöne bu bolaýmalat deme ağa. Bir adamyň tutuşmaçlygyny ýitirmek agyr da. Dogry diýen Hasan ýöne tabyrly boljak bolmaly. Çeken hadratyň bizi umytsuzlygy batyrmagyna ýol bermeliler. Aýdy beriň daýda. Hawa umytsuz bolmaly. Yüzlük telefon kartyny alacaktım oğlum. Nemçün. Buyurun. Hawa. Benim gadiyetiniz almansınız. Daşarda kalıptır kapıyın önüne. Alamda almam da sana näme? Daşarda öl bolmasın neydim de. Öl bolsa bolup geçsin. Ondan da men gadyet okamok. Bar işin bilen bol. Bar. Nereye gidiyor? Diretdik awladım. Allah. Ey Allah. Gazeteyi Gadyetim taşlap gidipdir. çok kötü Dur davrandı. ne degdim öýdäni ýaşlyň. Feride Geride. bir çocuk. Yine de bir çağa ogurlandy. Ýa-ni ýakyny kakasy aradan çykan. Häzir bolsa öwe ejebilen bile bolýan Feride bakadyr gaçdym ka ýa-da ogurlandım ka. Kiçijek gyýyt ýetdi. Yine benim. Yine de men sebäpli. Yine men sebäpli. Feride. Afiyet olsun. İşteň açyk bolsun Hasan. Gelsene miyden? Sag bol. İştem ýok. Bugünün gazetesi. Gadyet şugun kimi? Ay okuyan yok dedim de. Bu şol. Feride. Kim deydin? Bu şogy. He. Elmidama bir yerlere hati veren gıydı var da, şo mu? Ne bolupdyr? Kakasy ýakyny ardan çykan, häzir bolsa öwü ejet bilen bile bolýan Feride bagadyr, gaçdym ka ýa ogurlandım ka. Kiçijik gyýdy etdi, wagt görgülçük. Ne bolar kagam? Allah kömek edip tapyldym da herne. Allah hemişe ejidilen ýanynydyr Hasan. Boňa şeýke bolup bilmez. Hayır. Hayır ya. Yok beýdip biljek gel. Bir çocuğun Bir çağan jogap kärçiniň boyun alyp biljek gel. Muny etip bilmen. Yine kim? Giýjem bu wagt kim geldik? Merhaba. Salam Salih. Akşamyň haýyrly bolsun Mäher bey. İçerik ýersem bolmy? Elbetde gel. Gaty görme, biraz ugurum ýok. Geçdigi bolsun. Yaraňyz ok diýdiler. Neme hawa? Biraz açyk diýince alasym geldi. Deýince alyp bildiňizmi onu soň? Yok. Olanlar Bolan zatlardan habarlylar diýmek. duydum. Hawa eşitdim.
Bolmandyr görgülçüge. Başyna erbediçiler düşmesin näherne. Allahyň göz öwretliklerden gowra bolsun. İnşallah galy diýsene. Diýmek ýagdaý kynna. Aslında işin Allah galmagy gowdur. Kömekçisi Allah bolanyň dadyny algayan köp bolar. Onu hagyjagadyň ýalyny öýdi ýat ýerde galdy. Iýesiz, görgülçük. Bulgapçak gurt köp bolarmyş. Kömek edersiňiz diýip Allah oýy siziň öňüňizden çykardy. O dewini eýesiz goýup gurda tapşyran ýaly bolmadyňyzmy? Maňa näme aýkedekiň çagat ol? Näme üçin beýdiýäňiz? Hemmemizem adam dämi näme? Näme üçin biçare gol uzatmalylar? Ferit, o size golunu tutdy, ýöne siz bolýan mäherbe. Men beýdip bilmedim. Düşünýäňmi? Beýdip bilmedim. Edil gyzyma kömek edip bilmeýşim ýaly oňa da kömek edip bilmedim. Siziň ýentegin wagtyňyz bar. Seni edem giýişdäl. Maňa akıl berjek bolma. Men öz gyzymam halas edip bilmedik adam. Gyzym ullakan betonyň aşagyna galdy. Ýöne men öli ýaşap ýörün. Ýaşap. Ýaşaýan. Men şol wagt şo ýer dedim. Sonra Iň soňky purda deçelini olaň sesini eşdiýädim. Küçücük gyzymyň sesini eşdiýädim. Halas et meni kaka. Kaka. Kaka sen nirede? Halas et Gamza. meni kaka. Dur gyzym. Dur çıkaracak seni. Allah can maňa kömek et. Allah can kömek et. Kaka. Gamza. Gyzym. Gamza men eşdiýämiň. Gamza. Ferit saňa näme alym? Gamza gyzym Ferit. Saňa näme alym? Ine Ferit gyzym. Doglan günüňe sowgat. Ferit gyzym, Gamza seslen. Gamza. Seslen Gamza. her şey Hemme zadım şol haraban astynda galdy. karım, Aýalymy, kızım, gyzymy, bütün tutuşdurmuşymy, hayatım, bütün ehli umuydumy, her şeyim baryny ýitirdim. ve en Iň ýakynlaryma da kömek edip bilmedim. bir şey Olar halas edip bilmedim. Olary halas edip bilmedim. Mahir Mäherbe, ölüm yok. ölüm ýokluk däldir. Ölenler Ölenlerim gatodokda däl. az öte Birazajyk aňyrda täzeden duşmaly. Tohum toprağa düşer. Şiineler. ama onlar Ýöne ondan başga bir durmuş, başga bir jan emele geler. irademizi Erkeklerimizi berja edelim. Şu dünýämizde täze durmuşlar üçin janlandyralım. sana O göre sen pikiriňçe şeýle. Men bittim gutardym Salih. Salih. Ne Ne gücüm güýjüm bar, ne de kuwatym. kendine Özüne hayır degmeýän bu dünýäni ýerden peýda degsin. bundan Mundan men elimden hiç zat gelmez. Siz ýalňyş pikir edýäňiz. Näme üçin? Näme üçin ýalňyş pikir edýän? Men kiçijik gyzym üçin heýbir zat edip bildimmi? Edip bilmedim. Bolunlary ýazgyt noktaý nazaryndan teret. Gudrat galamynyň hikmetli tetirlerini oku. Şonny erkekligiň nähili janlanşyny, umydyň sen nähili ayağa galdyrşyny görersiň. Bar şeýlemişem diýeli. Bu durmuşda kime näme kömegim deger? Ha? Aýt da Salih.
Feride näme? Şo küçücük gyz näme? Çok atı geç. Inni geç. Şimdi häzir men ýeke oý. Gayrat et. Kızım Näme? Gyzym halaf et. Gyzym halaf et. Halaf et gyzymy. Yalvarýan. Gamza. Gyzym. Kaçma, gayrat et. Gitme. Gamza. Gamza. Gyzym, taşlama meni. Koyup gitme gyzym, Gamza. Gyzym. kime bak? Enim kimi gözleýän? Men näme? Küçücek gyzdan habar barym diýip torajokdum. Belki ejeti bilen gürleşip biler. O näle ejetmiş, inim. Olur ýaly hele eje diýip bolmaz. O çağaçyk gaçanam bolsa, oğurlananam bolsa, ol aýalyň zulmundan adyny. O çağaçyň kakdy ölünden soň göreni görgi, çekeni ýet bolýar. Käbatdyr barp maňlaýyny beri aýtyn gelýärdi. Ýerteň oň näme bolýan? Men näme hiç de adam däl. Ýöne habar tutaýyn diýdim. Hawa çağaçyk şeýit bitdi de. Menem öýdäkim her gün dilege diýär. Ol gyýjaga da Allah kömek etsin nädi. İnşallah bir rehmdar adama duşar da olam. Oňa kömek eder belki. Küçücük Feride gaty edip, gaty akyllyca gyýdy. Kakydyny meň diýdi. İnşallah ýagdaý gowdur da herne. İnşallah. Belki şu ýakynlyk baglara baryp görseň şu ýerdekilen gören bolmam mümkin. Şolardan sorak göräý. Sag bolun. Her san. Çındakay çemenesilen gölde olan ählisi hökman hayra ýazar. Sizin pikiriňiz şol ýürekden ýapyşýarmy? Biz penjireden seredýänlerden biridir. Bildirilmese gaýyp adam bilip bilmez. Ýöne Allah'nyň razyligi üçin ýola düşeniň ýoluna tiken goýanlar köp bolar. Näme üçin beýle bolýar? Insanyň yaradana dogry sygynmasy üçin özüni aradan aýryp hemme ýyşdy hakyky yaradany görmek üçin. Hoş geldin. Hoş geldin ağam. Näýin nahar getireýin? Men aç däl, sag bol. Diňe çaý içek. Häzir ağam. Buyur. Ene alın. Oho, bu şol goýdy. Tanıyor musun? Tanıýam ony. Gaçdym ýa oğurlandymy? Ey Allah. Agamjan okumaň goýdy, gyn ýerde göreniň aýtsana. Şu taýda gördüm, şu taýda. Görenmasaň näme üçin onu goýberýän, ha? Ajeke nahar verdim. İýip gitdi ağam. Hemişe gelip gidýän garyp çağlaryň bir ýerde öýtdim. Affedin. Bagşlan. Gatörmän. Birden gydaýypdyr. Deleli ýok ağam. Dogry maýdan habarym bolan bolsa goýermezdim. Ananaýyn. Peki ne zaman? Bolýa, ol haçan gelipdi? Bir saat töre boldy. Haýsy tarafa gitdik, öýtüp bermedingmi? Şu tarafa. Sağ tarafa ağam. Bolýa, sag bol.
Feride. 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 Bıraksana. Koyver gıydımı. Değerli mi sen? Näme gerek sana? Başla göreyim. Men onu başka bir gıycadı meňnet. Toba. Başla. Gıydım sen näme üçin tanımayan adamlaryň bilen gürleşýäň? Küçükde çağırar häzir bolmalygyny bilen ok näme? Ýör hani? Gaýdyp şey diýme. Bolýarmy? Men hiç saat etmedim eci. Allah can. Yalvaryan onu tapmağa kömek ver. Lütfen. Yalvaryan. O küçücük gıyı tapmağa medet ver. Ne hili gowy delege diye. Rabbini tapmak için antan atagalla eder. İlki niyet soň höwes ondan soňam dilek eder. Ana şondan soň rahmet üstünleri on kalbyny bir doldurar. İman arkaly aýdyňlanan köňül Yaradanyň hatyrasy üçin ähli yaradylanlar bilen gyzyklanmaga başlar. Mevlam görüli neyler, neylese gözel eyler, şeýle dämi? Feride gydymyz mähir üçin nähil oňa sebäp boldy. Hawa hakykatdanam oňa sebäp boldy. Dede ata. Häzir bolun ata. Hey dede. Atam, Serhat ýuwaş. Häzir bol atam. Kaçtı ara gatnaşykçy daý. Feride. Allah şükürler bolsun. Meni öýejeme bermersiňlermi? Gelin haritlar ardanladı. Bular näçedi? 5 lira. 5 liradan bir baha bolarmy? Hani gel aljaňçynyň bolsa, ardan berin. Şunu versem bolarmy? Yok, olmaz. Bular näçedi? Başga renk bolýarmy? Yok, bolmaz. Haritlaryň emme sow, saýla berin. Tutun oğreni. Tutun oğreni. Men kapçyňmaly Tutun. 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 Tutun oğreni. Tutun necesi? Tutun diyen. Tutun Tutun oğreni. oğreni. Tutun oğreni. Arkaga çık bar ya tutayım. Dur kaçma dur. Dur kaçma. Ilga. Dur kaçma dur. Bol haýda. Sana nälet bolsun, ogyr bolmasa gaty kynýra gitdik ha ogyr. Hani Gel şöyle. gel şu tarafa geçelim. Merhaba. Salam. Gel bak. Gel hani. Hadi. Çok aç. Acıktın mı? Gata acıktım. Näme ýesin gelýän aýt? Yesim gelýän zatym aýdyp bilermi? Pulumuz yetermi? Hawa yeter. Onda bir etli gutap, biram gatyk. Şu jagadym bari. Hawa, ondan köp garnyma sygmaz. Bize 2 saniye etli gutap bilen 2 gatyk bersene. Häzir derrüw getirýän. Ene baş üstüne. Al. Sağ olun. Yemeğini Naharyňy onsoň sen Lukmanyky deň. Näme üçin men näme sagladymmy? Yok. Ýöne şu yaralaň üçin derman alarys. Ondan derre uçup gutularsyň. Köp sag bolun. Hadi bak. Ýa-ni naharyň sowamasyn. Vay köp. Wah köpey ogly. Biz berde bir kapçyk ogurlamak üçin başaga bu bolsa berde keyip çekmeli ha? Polisiýa. Polisiýa gaýrat edin, kömek edin, gaýrat edin. Hani köşeşiň rahatlanyň, özüňiz dursaň näme boldy? Şu restoranda gydym ogurlanan adam oter. Gydymam ýanna. Gazete habaram çıkıpdy, kömek edin, inspektor ağlap gözlerim gurady. Näçe günden bäri gydym gözläp Mejnuny döndüm men. Barmady koçam almady. Allah can maňa kömek edin. Bolun hani tutun çağı ogursyny. Garnym doýdy, häzir ýarylýan.
Han onu oturulu. Ondan Lukman'a gidelim. Bolya. Ömrümde beýle tagamla naharik görmändim. Sağ bolun. Noş bolsun. Tutun haşadım çağam oğurlanadı mene şu. Kıymılama. Çağa oğurlanın çilti saklamalı bolacak. Ben çocuk Näme men çağa oğurlamok ýalňyşaňyz. Oğurladı. Çağam oğurluk dilekçilik ettirecek bolýan bolsa kim bilýär? Yalan söylüyor. Oy fereseňiz bilen çağaçyn gök dalak edip dur, urup dur, yüzü gözü persala wagt çağaçyn. Yok, yalan söylüyor. Aragatnaşykçı daý etmedi bu yaralary. Wagt köşegim. Feredin o çağa ne hil korkudyp dur, korkusundan ýa yalan söylüyor. Arkayın olun ayarlawın. Polisiýa bölüminiň eklisini anypna alır. Bolýar. Yörün. Gyzynyň şahidnamasam ýanymda. Hani yürü. Yürü değil ya sana. benim bir suçum Hiç yok. şil günahım yok ahiri. Näme üçin men bu ýere salýaňam? Men hiç şil ýere diýiş edemok. Han bol yürü. Bol. Yürü. Ben bir şey Men ýere diýiş edemok. Derine utaryan şu yerde bolurdun. Günahın ok bolsa belli bolur. Demal bilemok. Demal bilemok. Çıkarın men bu ýerden. Çıkarın. Çıkarın men hiç saat edemok. Han dost gel şu yere. Gel hani. Gel otur ştaydı. Bu da geçer. Geçer kıynanma. Gir, yürü diýen. Koyver beni, koyver. Oy samsyk gyzy sen. Yalancı. Yalancı, sen yalancı. Aragatnaşykçy daý oğurlamadı meni. Men gözüm gaçtym. Hemme da sen günäkär. Men uranyň üçin oğurluk etdiren üçin. Gürleme necip. Yelmek koyberýän nädir? Polisiýa daýlary gurrun berjek hemmesini. Ol etmedi diýjek. Sen hem oğurluk etýäniňi aýtjak. Köp bilýän sen. Hiç de demet bilmeksin. Sen özüňi kimdir nöýdýän? Kimdir nöýdýän? Akıllanýançaň şu ýerde durarsın. Akıllan käreden işime yarap başlandy diňe şonu çözerin seni. Koyver beni. Kömek edin. Kömek edin. Koyver beni. Şuň üçin tas tutulypdym men. Koyver diýen. Kömek edin. Haçan aklyňa aýlansaň şonu goýbererin. Koyver diýen men sana. Sensiz oğurluk etmek başa baranok, sen çağa. Şoň üçin hem hiç kim senden guman edenok. Ýigrenýän seni. Maňa oğurluk etdirdin. Aragatnaşykçy daýyn tysokana sallyrdın. Ol gaty gowadym. Gowadym. Gamza. Gamza. Adam man nerede? Kim var o yerde? Berik. Berik. İra var öden deret. Halat edin beni. İni ştaydan ses geliyor. Berk gelin. Hani bolun. Bolya arkayın bol. Karastine yer halat eder. Soğuluk mu? Häzir bolun oğlunur. Bolya. Hani bolun oğlunur. Ay etme, oňat bolurdun. Oğlunur tere tavrak bolun. Oňat bolurdun ağam yatın. Yat. Oňat bolurdun. Bolun oğlunur, bolun ýoşrak. Häzirek bolun. Gasraýman. Arkayın bol. Hemen at bolur. Ýoşrak bolun. Häzirek. Mahir Bey, Bäri bäg. senin ne Gel işin bu var? ýerde näme işleýär? Seni görmäge geldim. Neden? Näme üçin? Ha? Bak şimdi Innem men çağa oğursu boldum. Sen sözüň dinlänim üçin işimi? Awraýmy tirdim. Siz men näl? Wujdanyňy diňlediňiz. Sen aýdon ha? Muň nähil peýda boldy? Näme ýarady? Men wujdan tutuş dünýäni halat etmäge ýetmem, özüm halat etmäge de ýetmedi. Hiç kim maňa bir çağa kömek etjek bolýar diýmedi. Bir çağany oğurajak bolýar diýdiler. Derrew gaharlany berme. Näme Allah bilýändir. Ahyrynda näme bolmaly bolsa şo bolar. Adamlaryň näme diýjegini, başyňyza nämelen geljegini öňünden gaýg etmeň. ben bir şey... Men gaýg etmän bir wagt taşladym. Ýöne şu gyz başyma bela bolup ýynyňdan ölýän.
Bu söyle. Bay diýenleriňiz hakyky, pikir edýän zatlaryňyz däl. Haýsy bolanyny näme tapagdy var. Görýän ahyry. Dün gydym üçin ýalbarsamam, onu halat edip bilmedim. Häzir bolsa ojağa gydy üçin elim açdym. Ýöne görüşüň ýaly. Demir gözeneň aňyrsyny otyr. El terbiýeli barmak feowda eden ýaldat däldir. Allah adamlar her hil külpetler bilen tynagdan geçirýär. Ol bizi tynada, biz onu tynaga dip bilmeriz. Neyse. Bolya Salih, bolya. Menin umydym üzüm. Bu men höttesinden gelip biljek işim däl eken. Mähirbew. Umytsuzlyk ýeňleşi baştan kabul edýänliň işidir. Ol adamy ysmat eder. Ýekejede gowy işe ýol bermez. Gayrat edin, umydyňyzy ýitirmäň. Men umydymy ýitirenme köp wagt boldy. Men umydymy aýalymda gyzym bilen topraga dugladym. Kömek edin, halat edin meni. Ketgesini, ketgiyen yer çekmiş diýse, oğan ördüň. Meni halat edin. Halat edin. Yetet, qoğun yoksam işin örerin. Düşündün mi? Ketgesini. Elim ağır ya. Çöldürüp kaşık bulyan he? Şeyle mi? Betet diýen me sana. Betet diýen. ağır ya. Delretçik bulyan meni. Ahir seni öldürüp diýnerin. Kömek edin. Çözün beni. Kömek edin. Elim ağır ya. Çözün beni. Elim ağır ya. Ne o? Ne molli? Kesin ağırlı oyun aklın aylanına dersin de. Kaçıptır. Hayvan. Canavar. Feride. Feride. Menden egiliğe araşma dur diyen mi sana? Dur diyorum. Ilgama diyen dur diyen. Dur diyen. Gel verik. Derrev tutaysam öldürürüm seni. Yok, düşündüm kalmadı. Anancımam, umydymam, hiç sadymam kalmadı. Gaty-howlugyňyz Mähirbew. Her bir kynçylygyň ýanyna hökman ýeňilligim bardyr. Men bütün ömrüm kynçylyk bilen geçti. Bulan hemmesine sen düşünüp bilmersin. Mümkün ýal. Men öz erkime goý. Indi gaýdyp geleyme. Bar. Öňe seresene ýaşly. Tap mınzıra tutdun ha. Turjuluk şahadatnamasyny satyn aldın ya? Bu durmuş şeýle Salih. O kız ana, iň soňunda köçede galmaly boldy. Ogry bolarmy? Hem bolar? Wagty gelende görür. Bu durmuşyň insaby ýok. Edip bilen edýä. Edilenem sürünüp ýör. Kendine bir taraplayın teretme Mahirbew. Durmuş niçeme gözellikler sırlar bilen doly. Özüňi dörtäp gowja tynlamaly. Güzel. Gowja tynlamalymış. Ne var? Ne men gow tynlamaly? Ütküjek zat näme? Oýnanjak mı zatlar? Hayır. Yok. Gow gören, gow pikir eder. Gow pikir edenem durmuşundan lezzet alar. Çık git. Hadi. Uğraş yerden. Menen tek aýçakda atlanmaýdyp goturamak. Polisiya! Polisiya! Çıkarın bunu bu yerden. Çıkarın. Polisiya daýy. Andurgaýdym özüm dursa näme bolýar? Polisiya daýy. Aragatnaşykçy daýyň günäsi ýok. O meni ogurlamady. Barny öwýenem günäkär.
Maňa owurluk etdirmek üçin etdi bu zatlary. Tökme datdy. Ananmasaňyz öýe gidip görüň. Bir giden gapçyk bar. Menem o ýerde daňyp saklady. Zordan gaçyp geldim. Aragatna çydaýyn günäsi ýok. Bolya brat köşüş. Aragatna çydaýyn günäsi ýok. O hiç adam eden o. Bolya brat köşüş brat. O samsyky polisiýa habar berenler. Men gaçaýmaly. Howa men gaçaýmaly. Allah can. Allah canım ne moliyaka. Ular barha köpeliyeli. Ey Allah can. Aç kapıyını polisiya. Açın kapıyını. Aç bolmada Ey kapıyını Allah döwür. can. Kapıyını açın polisiya. Açın kapıyını. İçeridediğini bilýär. Açın. Kanuny boyun eğin polisiya. Bolun açın kapıyını. Dur gaýmylama. Demek Salih başga işi berilipdirdi. Birden nädip beýle bolýar. Bir teşekkür. Oňa sag bolsun aýtmakdy ýetişmedim. Sag bolsun näme üçin? Näme diýsem kam? Menini durmuşum gow tarapyny görüp bilýän. Bu pikirlerime gow täsir edýär. Soňam bolsa Olur. rahat ýok ýerden sen üstüňe gyýgyramak. İşte bu. Ünha şu zatlar üçin oňa sag bolsun aýtjakdym. Näme bolmadymy? Heýde bolmazmy? Hawa çağalar. Anhaş etramadyň aragatnaşyk bölümi. Şu yerden her welaýatda haty berip telegram ugradyp bilersiňiz. Han gelin bäri. Häzir size nädip haty berilýäni görkezeliň. Gelin bäri, gelin. Aty köp çağa gelipdir. Başlyk. Size aýtmak ýanyndan çykarypdyryn. Bular ýetimler öýüň çağalary. Şuň gezmäge gelmeliler, bagşlan. Aslynda hatyň çağa siz galamaýanyňy bilýänem bolun. Çağa jennetiň idealydyr Hasan. Teresine bular. Nähil şadýan. Şu çağlar çyndanam. Yazmış olduğumuz Feride, Mahir daýy. Sen yaman göresin geldi. Mahir daýy. meňem seni göresim geldi. Mehribanym. Senem Allah hat ýazýanmy Mahir daýy? Ýok. Ýöne o işin gysgy hem ha täsirli ýoluny öwrendim. Inni ilmidama Allah'dan dilek edýär. Menem Şu hat hostarsyz çağlar öýüne. Şu yerden bir çağan hostar galjak. Keşke o çağa men bolsadym, juda bagtly bolardym. Sebäbi sen gaty oňa da adam. Edil kakam ýaly. Han çağalar gideliň. Sen de çok. Senem ören oňat gys. Edilmeýän gyzym ýaly. Feride. Feride. Gel. O çocuk Şu çağa sen. senin benim. Seni gyly galmak üçin ýazdım şu gaty. Doğrudanmy? Çyndanam. Allah can köp sag bol. Ben Şeýne gider mehir ber. Yok Hasan. Sen git çağalaň araşandyr. Sağ olun. Sag bolun mehir ber. Hayırlı akşamlar. Akşamın hayırlı bolsun. Sana da. Sen kim Hasan? Aman Allah. Burada benim. Allah sen meň adym ýazykdylar. Allah can. Bu nähil sahabat. Çok şükürler bolsun Allah'ım. Bu ýajagada kömek etmek üçin başlyk.
Näme diýmekçi bolýar? Hani sen şu mede şartlara jogap edýärdiňa? Belki bu gıyda da kömek edersiňiz diýip mene pikir etdim. Ýok, kömek etjek gel. Hatlar hükman Allah gowşaýmaly. Bize on kömek gerek. Anha iyi verecek hatım. Bunu iyi verirsin ha dahi. Bolýar, iyi berer. Hedirlikdigini muňa şerminem degener. Şermin diýenmi? O kim? Anha şu şerminne. Men bäwejigim. Olam kakamy gowar ya. Gutulmak üçin hem dilek edýär. Allah can, sana şükürler bolsun. Ahyrına ikisem bagtly bolurlar. Sebäbi olar biri-biriniň ýagdaýyna düşündiler. Allah Taala olary synady. Soňundan olaram şükür etmäni öğrendiler. Durmuşy bedeýänem şükür. Sebäbi şükür edeniň mutlagyň hakyky eýetini tapar. Şükür eden hetdini biler, özünü tanar. Şeylelik bilenem Allah'ın tapar. Onu tapan molto hiç tat yitirmez. Onu yitiren hiç tat tapmaz. Allah can, sen ne hili beýge keniň. Allah'a şükür.